Ol Türkmen halkynyň sadyny baýlaşdyrmakda genji hazinasyna ýetip bolmajak işler edendigine guwanýan. Onuň döreden sadylary Türkmen halkynyň hem medeniýetiniň iň gymmatly baýlygydyr. O sadylar ömür wagty ýatlanyp duruljakdygyny men berk ananýan. Türkmenistan simfonik şekiller adlı eseri deňi taýyp bolmadyk zekiniň ýüze çykanyny, onuň uly geljeğiniň bardygyny subut etdi. Altmışyncı ýyllaryň ortalaryndan başlap Nuri Halmamedin döredijiliginde kino üçin saz ýazmak esasy orun tutýar. Kino älimini işlemek, kompozitora köp taraplaýyn kinowy geçirmäge, eserleriniň owazyny eşitmäge, hakyky gurallaryň heňlerini barlamaga, döredijilik gözleglerini özgertmäge mümkinçilik berýär. Kompozitor Şükür Bagşy, Aýgytladım, Sahawatly deňiz, Magtymguly, Mukamyň syry ýaly ençeme filmlerde bize aňrabaş ajaýyp eserlerini miras goýdy. Nuri Halmamedin sadylary bu filmleriň hersiniň özüne munasypligi bilen olaryň meşhurlugyna, olaryň üstünligini belli bir derejede goşantlaşdy. Nuri Halmamedin saz ýazan filmleriniň köpüsini öňü bilen Şükür Bagşy filminde ýanglanýan sazlaryň esasy pikiri adalatlylyk we uruş getirýän yamanlyk bilen görüş boldy. Sen perwana, senin hoşuma aýtaryň kanatlaryň şuwullusy misali, edýän pikiriň bilen tutýan maksadyň odyşygyna maýyl perwana ýaly. Näme umtylýarsyň? Ilamy? Ýagta? Olar ýakar seni. Onu ýok ata. Şükür Bagşy. Siz düşünýärmizmi? Beýik sadanlarlarymyzda ama
bakym mawzu bolan ýagşylyk hem ýamanlyk mawzugyny çözmäge ymtylypdyrlar. Entek dünýäde şu häsiýetlerin ikiden marka häzirki zaman sunuwat ustatlary şol umumy, ýagny keskitli bolmadyk mawzugy aýyl saýy diňleýe ýetirmeli. Men kino bilen bagly ilkinji düýpli işim Şükür Bagşy filmini ýazan Sadım boldy. Polat Mansurowyň Şükür Bagşy kino filminiň esasy mawzugy saz. Ýagşylyk, ýamanlyk. Dogrusy, şo filmiň sazyny ýazmaga maňa anananlaryna men az begenmedim. Sebäbi bu kinonyň düýp mazmuny haýr bilen şerin görüşi, uruş we parahatçylyk. Men bu ägirt magluby çözmäge köpden bäri hyýal edip ýördüm. Ýöne onu beýan edere takyk hem janly bir mysal, ahwalat, edebi ýaş şekil düşögüni tapman ýördüm. Galy berse de ýene bir bagyt kino saz hakyndaky. Gadim Pigmalion'un öz daşdan yasan Zenan heykeline can merşi aly. Berde de saz oroşan güýje, canly güýje urulýar. Gelşirip aýtsam, saz döş gerip, ganly söwüşün öňüne alýar. Men bu filme ähli ahlasamy, höwetimi siňdirdim. Käbir dürüdüjülük adamlaryna bolşy ýaly. Filmiň sazyny ýazyp oturamdan soň men öz kalbymda şeýle bir boşluk duýdum. Göwnüm bolmasa indiden beýlek ýekeje de saz eserini dürüdüp bilmeçek ýalydım. Gelir diýip ýüregiň umytdan doly, sen onsuz ýalmaýsyn, hiç kararym ýok. Sen urunyan, kelli döwýän gelenok, kıyın günün dostlaryň gelmeýşi ýaly. Her näme şol öwürlüşük wagtlaýan eken. Gylışlaryny eredip orok ýatamaga çagyrýan şol filmiň ähli tarapdan milliligi hemmelere ma'lum bolsa gerek. Doğrudanım eser ilki bilen milli bolmaly.